Ortiýadyň Başkortostan Respublikasynda Inzer derýasynyň joşmagy zirarly Tebekiç owasynda 300 çemeti jaý suw aldy. Suw joşguny sebäpli owanyň ýekiji köprüsü ýumruldy. Emma öňünden duýduruş berilen soň hiç kim helak bolmady. Yerli ýaşaýjylar gemili hereket edýärler. Bu suw joşgunyna güýçli ýagyş we dagda garyň tiz eremegi sebäp boldy. Owganistanyň Gyzyl Ýarymay jemgyýeti Badaxşan vilayatynda geçen heptede adam helakçylygyna getiren silden aman galan adamlar üçin 100den gowrak jaý gurjagyny aýtdy. Bu beýannama Owganistanyň Gyzyl Ýarymay jemgyýetiniň Gyzyl Ýarymay jemgyýetleriniň halkara gününi belläp geçiren dawaratynda mälim edildi. Prezident Hamid Karzai silin bolan ýerine sapar etdi. Bu ýerde 300 golay jaý ýumruldy, ýüzlerçe adam helak ýa ýitirim boldy. Kırgızstanda 2010-njy ýylda prezident Kurmanbek Bakiýewiň häkimet başyndan agdarylmagyna getiren protestleriň dowamynda yaralanan 50 çemet adam Kırgızstanyň prezidentiniň binasynyň öňünde protest geçirdi. Demonstrantlar hökümetiň 100 çemet adamyň wepat bolmagyna getiren şol ok atyşy boýunça jinayet derňewlerini haýal geçirmegine nägilelik bildirdiler. 4 ýyl mundan ozal bolan helakçylykly wakalar boýunça suwduň netijeleriniň indiki aýda oglan ediljegi aýdyldy. Ukrainanyň Islamabaddaky elçisi Ukrainanyň Orta bilen arasyndaky krizis döwründe öz ýurduna Pakistandan ruhy goldaw sorady. Ukrainanyň elçihanasynda geçirilen medeniýet konferensiýasynda Volodymyr Lakomov Kiýewiň diňe ruhy goldaw gözleýänligini sebäbi häzirki wagtda harby çözgüde garalmaýanlygyny aýtdy. Kazakstanda yaragly güýçleriň dürli bölümlerinden harbiler, tanklar we uçarlar paýtaxt Astanada geçirilen parat ýürüýüşine gatnaşdylar. Kazakstan ikinji sapar ýurdun yaragly güýçleriniň esaslandyrylan güni münasibetli döredilen watan gorukçylarynyň gününi belledi. Bu bayramçylyk Gyzyl goşunyň gününiň ornuny tutdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.